Salam ediz vatandaşlarım. Görüşümüz yani hemmemiz malades aktivistler çıkış etdiler, miting etdiler. Yöne ştayda mitingde diýen zatlar var da yöne gaty görmäň welin Gurbanguly sen yolları aç diýäňiz, çağlarymyzyň aýanyna gidip geljek diýäsiňiz. Gurbanguly böýt diýäňiz, düzeleňäkmi, düzeljek bol diýäsiňiz. Size biz vatandaşlarım, size Gurbangulynyň düzeleni gerekmi? Gerek däl. Gurbanguly halk gerek däl. Halkadan Gurbanguly gerek däl. Siz şeýdiň, Gurbanguly gün bol. Halk sana gerek däl, halka da sen gerek däl. Ana şonda dogry bolar mitingde. Onu düzetjek bolmam oturmaly da, bu düzelmeýär, munyň gany bozuk. Munyň tokumu dolu çoğup çıkıp dur. Halky öldürüp gutarar welin, tokumu köpelip gider munyň. Şu zatlary pikir edin. Bu düzelmeýär, on düzelin, plan edin, plan edin dip oturman gerek däl. Şola size gerekmi? Gerek bolsa onda dowam edin. Bize adalatly prezident gerek, halky düşünýän prezident gerek. Halka güler yüz berýän prezident gerek. Bar edaralar yüzünde mörmöjek ýören ýanak, barynyň yüzü piserilip, haýsy ýere barsa, haýsy edara bir işiň düşüp baraýsa, itüren ýany üýrüp gürleşýärler. Hemmesine kim günäkär? Ene şu samsyk günäkär, şu Gurbanguly günäkär. Bu halkyň öňünde hiç açanam şu prezident bolan soň üýtkedi, hemme adamlara üýtkedi, hemme ýerem gurady. Bu guraýak, bu diňe haramzada guraýak, bu başga da däl. Ediz vatandaşlarım, gerekmi şu size? Maňa gerek däl, bize gerek däl. Hiç kime de gerek däl. Şonuň üçin gümün çeksin. Bize normal prezident gerek. Bu düzetjek bolam oturmaň munyň bu düzelmeýär. Bu utançsız, bu padşah bolup ýör, halky kul edip ýör, bu özgöwüne. O akdygy bilen vilsepetde aýlanar, akdygy bilen atda aýlanar şäheriň ortasynda welin ýeki adam gören dälsiňiz töwereginde. İki yol aňardan ýapýar, iki yol bärden ýapýar. Halkam gitjek ýolunda günüň aşagynda garaşyp durmaly. Haçan bu özüni görkezip, vilsepet sürüp, götünüň ýarygyna sallap vilsepet sürüp geç gider welin, şonda halky geçirýär. İki yol ýapan soň. Bu halky düşünýän adam şeýdermi? Halky günüň aşagyna garaşdyrarmy? Arkaýyn akdygy bilen gedip aýlanyp ýörür, gaýtam. Näme etseňiz de men şeýle diýip. Bu düzetjek bolmaň, bu gümün çeksin. Halka gerek däl bu. Ediz vatandaşlarım, çağlaryň gelejegi üçin, akdyklaryňyzyň gelejegi üçin, biz ölüp gitsegem biziň nesiller gowy ýaşasynlar, ýat ýurtlara gidip eziyet çekmesinler. Degme ýat ýurdyň adamlary gelip Türkmenistanda ýaşasynlar, Türkmenistanda işlesinler, bize hyzmat etsin. Türkmenler ýat ýurda barıp hyzmat etmeli däl. Şonuň üçin halk Gurbanguly gerek däl, muny gatty gowy bilýärsiňiz. Halka da Gurbanguly gerek däl. Ana şol dogry bolýar. Gün bol Gurbanguly. Halk sana gerek däl, halka da sen gerek däl. Bir de adalat gerek. Şol dogry lozing bolýar. Ýazyňyzda da şeý dip ýazyň. O ýollary açsaňyz gitsek, çağlaryň ýanyna barsak, çağlary göresimiz gelýär. O bolmaýa, ol uje geçme, indi nämedende de şu bolanok. Eger şunu düzetjek bolýan bolsaňyz, onda miting etmeň vatandaşlarım. Şunun ýoguny geýmek üçin miting edeliň, gelejegimiz üçin miting edeliň. Göreňizakmy, bu halky kul edip ýör. Eger halk maslahatynda o pampersli ýaşullar muňa ay paçram sana bir täç bereli, korona bereli, şonam sen paça, biz senin kulun bolaly diýse, dero çapak çalarlarda täç verse şonu utanman ýoluň ortasynda giýibem ýörer, munyň kellesi ýoga. Halky kul edip özü şo täçi çykarman ýörer. Meni halk maslahatynda täç berdiler, men muny giýeýin dip paça bolup ýörer, özü gödegine tutýar. Gelejegem oğlunu gödegine tutup otyr. Şu zatları düşünemiz akmy biz. Gaty gowy düşünýär, şonuň üçin gün bol Gurbanguly gerek däsen halka. Gurbanguly ştaýda prezident bolup dursa, hiç haçan halky düşünmeýär. Halky gaýtam eziyet getirýär. Muny diňe gümün çekmeli. Näme bolsa bolsun, ağaç gaýalalygy köseneli
Emma şunun yoğunu giymesek Türkmenistan hiç açanam düzelmeye. Adamların korrupsiya viziyatka almasam düzelmeye. Hemme adamlar Türkmenistan'ın içinde özüne mengzerip haramzade etti. Bar adamlar haramzade et koydu. Ol komentariya yazan yallakçılar var, tavuk sıçıp görenler var. Her başımdan tavuğa mengzap birazcık görüp patırdap sıçıp yörenler var korkup. Onların yazyanına seyredip hem oturmam. Biz onlardan beyik duruyoruz. Onlar nice 60 adamlar onlar aşağıda. Bizden aşağıda, karıncadan ama aşağıda olur. Komentariya sögüp yazanlar yalaka olup Kurban kıyını götürüp yürüyenler var elinde. Yere kaçaymasın şunun ki bolmasa yarlar deyip. Onlara ünsen vermengler. Onlara neçe üns vermeseniz şunça o. Onlar sıçak, onlar her başımdan sıçak oturuyorlar. Onlara dine pampers var da pampers bir oturun götünüze giyip görmeseniz korkak yalaka artistler var. Her adımda sıçya tavuklar yani tavuğu gödöğüne tutun kuşları. Bir zat ise sıçıp oturandır. Ana şol dine şöyle gödöğüne tavuklar dik gödöğüne tutun onları. Ediz vatandaşlarım bu padşah değil. Bu edil bizim yanak adam. Bizim yanak halk yanak adam bul. Bu indi 14 yıl veri padşah bolacak indi dine korona yetenek kellesine ondan berseler giye. Şonun için ediz vatandaşlarım menen katı görmen beydi vaytsam. Biz şunu islamizak. İsleyasınız mı siz? Onu bilecek hemen. Şu dalşı bolsa hiç açanam düzelmeye. Bu kuğrayak. Kara bulut. Türkmenistan'a kara bulut bolup geldi. Kuğrayak bul. Bunun basan yeri kuğrap var ya. Başka da deden akbul halk için hiç açanam alat etmeye. Dine özüne reklam edip görüyor. 75 bir günün içinde 15 eşik giyip aç göz. Ön giyip bilmedik eşikleri çağılıkta katı ervet yaşan olmalı. Şeydi halkın önünde bir eşik giyse köçede gezip yürüyor. Şonu görkezecek oldu. Kaptanında bir adamım yoktu. Aşkabadın içi boş. Bu yürüyor deyivem Aşkabadın halkını kösep yürürler. 4 yol anardan 4 yol berden yapışıp. Gerek değil şu Türkmenlere. Gerek değil şu prezident bolmasın. Gerek değil Gümbol Kurbanoglu halka. Sen gerek değil sana da halk gerek değil. Ana şey dip lozung etmeli. Sağ ol.